Amerika'da toydan soň. Jessica, toyumuz yaman amazing boldu ha canım. Yes, toyumuz amazing boldu, atçayyo. Ben aydaman medov mesajımızdan var bizlerin. Davay Chicago'ya gidemiz aylanmağa. Oh yes, Chicago. Chicago'nun havası hem yaxşı qazı. Let's go. Oldun da ben azı zona demem. Alo hey sir. Tu adam zinkak otel. Çarjoda toydan soň. $100 kim kıstırdı bana yine? Gitten Narcan halanko verdi $100. Narcan halam 100. Kette halını kim badak etti? O kette halını Eşmet dayın getirdi sana. Eşmet dayım halı. Kiçkine halını kim badak etti? O kiçkine halını Zerip Bay dayın padark etti. Kiçkine halı Zerip Bay dayım. Bu tifali kim badak O etti? Yem Şemşet halan Türk'ten koverdi. Başlıklarını iki könelipti, şu könesini sana koverdi padark edip. Hay kıyıcılar beni almış bilek. Şemşet halam tifal. Ben hem özlerinin toyuna tifali padark edemem. İzdivatı da tuttular. Bu pledi kim getirdi? 2005. yılda o pledi bizler durdu emek niye padark edendik toyunda. Uyalmış onu sana getirip padark etti. Burada emekim güllü pilet. Bize ne çan yılda şöp yapıyoruz? Pilet, pul takan yok mu ya bizlerin toyda? Bravo'daki kılıç sana $10 sattı. Kılıç şemseye $10. Bolup da benim özünün toyda $10 takaman. İnga halan toya gel bilmedi, beçes keser bolupdu. Toyun padarkasından 1 metrli Dubai ştapili koyardı, al hatırına beresen. Angarimda moşun pilsosu götür ama inferme. Aytjak zatda men inferme. Karajı men kiçi vaqtım men yaş vaqtım. Men özüm şu men qarrıslıyotku da menim yaş olun ýöne men öňüm kiçi vaqtım qarad. Aýly. Faqat ýerden turýas kaka beş. Zawtryk edaýmeli palibom sen iyi mi uzatyrsan gyzyk gyllar öň goýuna zatyrdan iýmeli. Soň öwükden zatdan açylýan, daşyryk çykýan. Akşaman tuvaля öýe gelýän, atajan öýe gelýän, ýewçän, ýene çykýan. Faqat on ýerde öýe gelýän, ýatýan, ýene şurada gaýtalanýar. Ýöne men janymyň ýanýanda elim mutur dökmene çykdym. Bir çagda ýokdaşardy. Näle bolupsyň be? Doňsoň iýlenok. Üst başyň hapalananok. Arasy çykdyň arasy geldim. Hayran alaýman ay. Ciao. Karaçı aytıp berjek zatla meniň ýigit wagtym seniň gyz wagtyň diýilýän wagtlary. Ondan karaçy bundan 2 ýyl mundan o çağa wagtym karaçy 12-13 ýaşymda wagtym paralelimden guruluşdum. Gowar ýadym aras aşyk maşyk. Guruluşan wagtym ýeni birini tapdym ona gowar ýadym. 2 mengden boşum. 2 odun, 2 pully, 2 beres, 2 gaýta menekleýän gyzlardy. Wagtyny onun diyecek olyan, onu kızıl yürek, onu gök yürek, onun yanına varsam onu blog edyen, onun yanına varsam onu blog edyen, onun yanına varsam onu milleniyasyon zatlan padyan, onun yanına varsam apya telefon aras sarap balyan. Qaras, durmuşum qoğu geçeydi yönü men bir zat arat ediydim. Misal üçün, o gitse baba, o gitse de baba deyip. Canımın yan zatı 2 aydan soň 2 gitti. Bir vaqtda yani, ikisi bilen bir vaqtda sevişdim. Öldüýär. Ciao. Konuşmançı am sınıtına hiç yıl sözüm yok. Oyun aydımın TikTok'ta trend. Nesip bolsa gacıbla hemrana şu yıl geçirýän. Ertirem Gurban bayramı hem Müslüman dağınımızın Gurban bayramı kutlu hem mübarek bolsun. Buna Saudani ýary bedensiň. Yes, çağım oyundan op mal bilmesen çepinde de bir vardır. Çepinden koydu. Konuşmal çam yatın daşında zabar yok mu? Miret daylan böyle bir o. Konuşmal çam gülmekten eşmekten ayırmasın. Давай, öldürüleceksin mi abi? Yok. Süleyman ağa, salamu aleyküm. Süleyman ağa, oğum yaqdaýlaňyz. Aleyküm, oğlum. Otyýyň musaba gorgunçylykmy? O kim kabul? Nemeler bize bara bir ýaşy niyet bilen geldik de welin bara neme şu gyýdyňyz bara mergen güllüp gyýdyňyz bara eken. Mergen ullip? O güzellik diýip şu internetde tytrap gören bir gyýdyňyz bara Türkiýe çykyp giden. Ay şoňyňyz bir ýerine ellik bir göderde çöp çalam urdurup görmesin bir öd elimizde bolsun diýip soň elini sormana geldik de.
Düşünmedim. Ya ödüm bir it köşük oğlan. Näle bir? Neme bir karaçı harafat dip bir yamanra oğlana tataştım belin. Şubrostur diye tak ata qowy gülü alemme dadım men. Ya merge. Ne qıydım boynuma qalsak qolyam sen. Nämet to be. Yo boynuma qalmadan näle onu da bir ödüydüm. Da nämetsem da bazar da şey ortada sırap berenden diýen bir ödürdüm da getireli bir ruhsat bersen bir elin sorma gellikde o. Yer bedem däleken gıydı gördük internette belin bir açık dili hapara eken onun. Harajadyň, mam harajadyň nime ondan? Yo Süleyman ağa sen tuweleme ödüňem internette bu gıydyňam internette bolan soň bir. Nebe daýalydyklar o bir açık düşünýär iýsiňe de mar ekenne. Atakan. Harajat bolmasa nime bol? Oken sora. Men Süleyman ağa, men muňa ýanyna akylaýyp Süleyman ağa. Bir degim näýdi ýagda ýagam. Degimler näýdi? Kekas. Ay, hara. Oh. Ha maňa deň okma. 14 kilo oglanlar. Ýok, baý. Tupanym mar bolsun naýwan var ýa-da tupanym. Daway, 14 kul. 14 kul daway. 14 kul. Daway, 14 kul oglanlar. 14 kul. Yine 4 kul, 4 kul, yine 4 kul, 4 kul. 4 kul. Çoğu. Arasa dinler dipetira parno. İkrat yerlerine başlıyor. İkratı! Efir otoryansa, PK otoryansa elimi de adam orada gayret edeyim ben. Noçum! Dayı gayret et Kıvanç. Kıvanç. Beşiktaş! Allah bir fir paylaşalım. Bana noktar o. Beşiktaş radnoy! Beşiktaş! Like. Bersat kalsın. Noçum! Möçüğüm ben! Möçüğüm! Bu ne yapayım ya? Bu kana emme like padre solo. Arbitro favol, möçüğüm favol. Ömrüm olsun Möçük gel yürü koy tamam. Ini ding nasamal ding ni. Vallahi ne diye. Ay, yerden atır diye la hol. Bundan atır. Doğuncuğum. Ne diye. Geliyor sağ olun. Sağ ol. Mana like padre. Ya da Dinge padre, dinge like. On ya da kon meşe de kan tutturmalı. Vah balkan yok şuman, balkan yok ağam. Ya metele yok. Gitti. Bu işlerden oynarım mı? Daha dip yazan ya da net dip yazan hani? Hani balon hani? Daha. Celağına bir gel, varlığına bir gel. Dalayım. Dayo. Yaradım full. Mergenim yaradım ay. Böyle. Tamam. Var sağ olun. Böyle. Böyle. Tamam.